Ikinji tabakda hem Baýram Pälwan Türkmenistandan, Şawkat Pälwan Afganistandan ikowny bir alkyşlaýarys. Hasta gelin ha, ne oldu ha? Kalbi duracak ha. Kalbi duracak ha. Afganistandan gelen mehmanımız Hacı Siraciddin Koyuk'ta. Bu kişiye bir alkışlayalım. Ya uxlab otyr lan o. Uxlap otyr o bilýär, çykarypdyrlar ony. Arkadaşlar, üçüncü tabakta. Ben şimdi hazır olun. Ay bunu ben Hey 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 hey. Type it. Aferin. Paralel.